Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu gün sizin bilen esasy temam Türkmenistan'ın konstitutsiyasy, halk kengeşi ve prezidenti barada size gurulacak. Ýöne şu videomu başlamakam men dün bir çıkış ettim, şo ýerde käbir soralar bar, gaty wajyp we şo soralara men bir jogap berdim gelýär. Indi dünkü gepleşiň gysgaça netijelesem esasy näme? Esasy Türkmen halkynyň elinde Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti, diktator, faşist Berdimuhamedova karşı uly termoyadерny dubinkasy var. Onun 4 sany. Birinci, pasport. Daşynnaky pasportly adamlaryň birinci tahypasyna ýazylandyr. Türkmenistan grajdany, Türkmenistan'ın grajdanyny Türkmenistan hökümeti kömek etmegine borçly hem ýerde. Ine şun esasyna we konstitusiýanyň esasyna we migrasiýonly kanunyň esasyna bir pasportlary talap edip bilýär. Onuň üçin bular pasport bermeýän bolsa, ine şu kanunlary galdyryp istendik ýerimizde, dünýäde ilçihanyň ýanyna baryp, konsulskadiýala baryp biz talap edilýär. Şo ýerde beton ýaldyryp, kellelerine dubinka bilen şu pasport bilen bermeli çalışmaly. Boldy. Siz hiç kim, hiç wagt elinizden tutup akider ýaly haklary ýok. Konsulsta bolsun, näme bolsun tapagy ýok. Sebäbi siz gaýtyp tersine kanunyň içine girecek bolup, legalny boljak bolup hereket edýäňiz. Bolan ýerinizde, bolan döwletiňizde şo ýerdäki hukuk goraýan gurulmalar, ýani polis, beýlekçi, sizi diňe gorlar. Sebäbi eger addeleniýa aksede, siz özüňiz arz edýäňiz, derrew arz edýäňiz konsulstaň üstüne. Onda sizi ardaçy hökmünde seyrederler de ve goý bererler. Ine şunu etseňiz, hiç jenaýat işem ýok. Goçedarada da gorkmalýar. Bu iki tarappa položitni tarap. Birinci, Türkmen hökümeti hökman suratda pasportyny çalışmaly muht. İkinci, ýani gowy tarapy eýýän goçedara sizin özüňiziň arda ýazdyňyz we goçedara duýdurdyňyz bolýar. O sizi köçede tutup alyp gidip, siz illegal ekeniňizi diýmek, siz jenaýatçy. Haçanda siz özüňiz baryp şonu aýdan ýadyňyzda siz jenaýatçy däller, gaýtyp kanunlary saklayan adam, hormat goýan adam. Sizin başga şekiliniz peýda bolýar da siz kanunyň içine girýäňiz. Ine şo sizin ýazan arzaňyz haçan bolsa da eger goçedara siz tutak ise şoň kopyasyny ýanyňyzda görkezin. Ine men polisiýa bardym, men ilçihanyň ýanyna bardym, meni çalışmadalar ýani pasportymy, şo ýerde durdum, da kansa beton ýaly çalışar ýaly, meni polisiýa ketdi, men şo ýerde arzam ýazdym, ine şo men birinji bilen özüm deklarasiýa etdim, meniň dokumentim dogry, menne günähim ýok, ine pasport bilen ilçihanyň günäsi we Türkmenistanyň prezidenti günäsi. Ine şo ýaly hereketleriniz, siz opposisioner bolmalylar, ya gражданский aktivist bolmalylar, siz özüňizi uly gömük çukurdan, kanalizasiýadan, gulaňyzdan şeýle çykarýaňyz. Şunu etmelisiz. Onu devleti üçin etmeliler, onu ýani Türkmenistanyň halky üçin etmeliler, onu watan üçin etmeliler. Ol sizin konstitusiýon ýani grajdan borjyňyz. Siz şonu etmedik ýagdaýynda, ine şonu siz kanun bolýar. Ol bir. İkinci, aeroport meselesi. Aeroport meselesi ýene bir. Siz isleýän wagtyňyz, pandemiýa, ýer titreme ýa beýlik tapagy ýok. İsleýän wagtyňyz Türkmenistana gitmäne hakyňyz bar. Näçe siz raýaty Türkmenistanyň. Mysal üçin, sen Türkmenistanda ýaşap ýörsiň. Türkmenistan bütün dünýä ýalyp görsek, ine sen öýüň bar. Sen Aşgabatda, öýüň Lewatda. İsleýän wagtyň sen öýüňe gitmäne hakyň bar, sen öýüň şol. İsleýän wagtyň sen öýüňe barmana hakyň bar, sebäbi sen öýüň şol. Egerde sana garşy öýüňde sizin maşgalaňyz ýa enetaňyz suwdyň karary bilen sizi gadagan ettirmedik bolsa, isleýän wagtyňyz öýüňize barmana hakyňyz bar. Ol sizin konstitusiýon hakyňyz. Şuraya Türkmenistan'a barmağına, sen Türkmenistan'ın grajdany
hiç hili pähkelçilik bolmaly. Absolutna. Kim şo pähkelçilik dürü diýen bolsa, şol jenaýat iş edýär. Türkmenistanyň prezidenti jenaýatçy Berdimuhammedow şonu dürü diýen bolsa, Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow jenaýat işini dowam edýär. Aeroport meselesi, indi dolar meselesi. Sizin dolar geçirýän ulgamalarymyz we metodlaryňyz nelegal. Onu sirsap bolun. Birinci, ikinci, men sizi devlete toparçyzy, opozitsioner size haýyş edýär. Siz şunu saklan, mösyörün peselin. Näçip? Ol sizin dubinkaňyz. Näçip? Bul Harandağda Berdimuhammedow, jenaýatçy Berdimuhammedow. Sizi goý bermän daşyna bul ýaly işledip, sizin pullaryňyzy maşgalaryňyza geçirdip, şo pullary ekonomika harç etdirip, ekonomikany saklap gelip otyr. Ýöne siz küfrenip bulup bolup ölküp otyrsyňyz. Siz ölseňiz cesedinizi getirden ok, ýöne puluňyzy getirdi. Adalatsızlyk. Şonu öwredeli, ýani sizi hormatlamaly. Durun. Dolar galar içinde halk iyer şonu. Ondan size haýyş eder. Hormatly adamlar, eýder, beýder. Sebebi men näçip bu zatlar diýen. Siz bilmeli sizin garşyňyzda kim? Sizin garşyňyzda Türkmen halkynyň garşysyna Berdimuhammedow dur. Kim ol Berdimuhammedow? Berdimuhammedow bütün ömrüni korrupsiýa edip ministr bolup, ýani korrupsiýa edip ogurlak gelýär. Ol korrupsioner. Hiç wagt işläp, ýani zähmet çekip pul görýär. Diňe korrupsiýa. İkinci, bu adam şul ýani keypleriň adamçylyk tarapdan keypleriň şul ýani narkotikdan başlap ýaş gyzlar dowrlap atyp zadyp hemmetini ýeşip aňyr başyna bardy. Indi bul biz halk muňa üçin hiç zat. Bul bir zat pikir edene diňe öldürmeli, basmaly, şeýle pikir edýär. Ogulýaly, ki buraşka ýaly. Bunun başka bir adam sıfatı almadı. Men näçip bu zatları düşündirýän seredin. Bir matematikan professory şeýle diýdi. Ine mysal üçin egerde konstitusiýanyň esasy, gymmatlygy, gymmatlygy, adamçylyk bolsa, ýani hemme zatlaryň iň öňe tutady adamçylyk. Bir adam başga adama adamçylygy bolsa, onda şol adamçylyk hökmünde şunu bir diýip hata etsek, şoň ýanyna bir nol goýan ýagdaýymyzda, olum bizim ukap alan ukyplarymyz bolsa, onda şol adamçylygymyz 10 ösdürýär. Eger ýanyna ýene bir nol etsek, ol bolsa bizim ömrümizde alan tejribemiz hökmünde ýani seyretsek, ýene 10'u götürsek bir nol bolsak, onda 100 bolýar. Onda ýani bizim hilimiz, bizim adamçylygymyz 100 etse uly. Ýene 10 etse artýar diýdi. Şeýdip million ýasap bolýar. Million gerek artdy diýip. Ýöne şu ýerde birligi, adamçylygy aýyrsak, galan zatlar hemmesi nol bolýar. Hiç. Indi şu ýaly Türkmenistanyň prezidenti nol. Ne adamçylygy bar. Lewapda adamlar ölümne, mu adam ölümne ne sadakatyny berdi. Ne türkmençilik etdi. Ölen adamlar bar jaýlaşdy, öz halkyna afen. Şonuň ýatlaryna bardy, şolara bir kömegi berdi. Ine men goşandym siziň sadakanyňyza, bir goýun ýa bir halta un ýa-da şol ölen adamyň maşgalatyna hormat goýup kömek etdi. Ya şola hormat goýup telewizorda çykyş etdi. Hormatly adamlar şuraya tragediýa boldy, biz gynanýak diýip hiç zat. Adamlar kanserden, ýani başga kesellerden ölýärler, pasoswa ağlap jaň edýärler. Meni öýüň, men bir hepdem 10 mäşgulum aly ölüp otyryn. Bular kontakt edýär-de ol ýok diýär, ölsünler diýär. Hana adamçylyk, han türkmençilik. 56 tane oğlan öldü şu anda. Türkiye'de. Cesedinen tanımadılar. Hana türkmençilik, hani adamçılık. Sebebi sen ölün adamı erveden olsa hormat toymalı. Şu maşgalatına hormat toymalı. Ol bu türkmençiliğin bir deyap destuğun esası böyle. O da bir ölse, yani düşmanın olsa da o olup barıp, yani şunu jaylap, hormat koyup, naharın duğunu da alıp, ayda o kapkaydı yadık. Hana da attı. Yine şunu yani değişmeyeli, şu birlik ayırsan hemme
hemme galanatlar ne bolýar. Şun Türkmen halkyna eden zady ýok düýünde. Öz keyipleri, aydımları, ahtar bilen ýanky oýnap, oýnaşlaryny daşyna üýşürip, doganyň oýnaşlaryny üýşürip, ine bar işi. Ol türkmenlerde bolýar ýanky öýünüp ösýän, ýanky mektepde zatda öýünüp ösýän, 8-9-a bargansam, ýanky 1-nji 2-nji klasda bolansam, ýanky bir biheppeci bolanmadyr. 8-10-njy klasa ýetensoň şo bihepp bolan eýen ogurlawa başlaýar. Ýanky institutda ýan ýerýän, seni al giýjegini okap zat edip, ol adam eýen türmäge düşýär. Ine şu ýalanam şu. Hakykatdanam biheppe öz halkyna düşman, türmäge düşmeli adam ine etmeli şonu. Käwirler türmäge düşýär, mejbur bolýar ýanky maşgalada agyr ýagdaýda ogurluk etmeli bolýar ýa-da ýanky maşgalada muny ters wagtlar ýa-da muny seredýän ýok. Onu düşünsem bolýar. Ýöne muň kim zady ýokamy? Hani kim zady barmydy? Ýok, mesliginden. Ine şu mesliginden türkmen halkyna mstid edýär. Ine şu adamlar biz näme garaşýar? Jesta garaşýarmy? Adamçylygyna garaşýarmy? Milletçiligine garaşýarmy? Näme garaşýar? Ya ağlap ýalvaranyň bilen şul edýärmi? Ýok. Ya haýyş edenden edýärmi? Ýok. Şunu haýyşym edildi, ýalwaryp görüldi. Adamlar ağlap aýdyp gördi. Tersine bolýar. Ýöne bir zat goýuşýar. Şunu güýç örkötseň, hop döretseň, böküp edýärmi diýsen ylga. Ine devlet topory çykyş edip, tanqid edip, günne şunu syptyrman gurup gelip otyr, kabinet ministri çykyp başlady. Gitarasyny gara goýdy. Inni halkyň öňüne işmi köp başlady. Gözler gorkup başlady halkdan. Biz adamlara her kim bir ýardym etmeli. Her kim bir ýardym edin, şu informasiýon töweç gidip dur diýip aýtsak, adamlar gymylap başlady. Inni öňkü ýaly bir 2-3 tane adam, bir 15 tane adam däl. Hemme adam gymylap başlady. Mu MHM'si ýetişen ok, polisiýasy ýetişen ok, ýanky diplomatlar ýetişen ok görüşmeli. Hemme ýerden ok ýapdy. Öň näme? Öň 3 tane ýanky opozisiýonlar çykyş etse, şu 3-ni ýanky öldürýär, barlýar, satyn alýar. Şoňdan tamam. Inni halk alyp başlady. Hiç kim görüşüp bilmedi halka karşı. Halk bir uly bir güýç, halkyň energiýasy dağlara geçip bilýär. Bermuhamedowa hiç. Ine şonuň üçin hormatly adamlar, egerde on eline taýak bolsa, bizim elimizde de dubinka bar. Biz ondan güýçli. Bizim energiýamiz, bizim güýjümiz, bizim agzy ýerlerimiz ol bir tane adam ýa şoň milyon adam getirýän şoňa. Waýenny spesialist eýle beýle gaç giderler hemme. Men de mysal getireyim. Serdim. Şol gonjaň edip bana düşündirdi. Balkanna bir avtosesir bar. Şunu MHM'şlik gelip maşinini bejerýär. Indi dograk bolansam, şol avtosesir maşinini bejerip aýdýar şoňa. Men bir sorum bar. Senet şu häzirki bulup geçýän zatlarda, siz terrorist organizasiýa bolmaly, adamy gyryp dursunuz. Sebebi siz bir-birden giýje bar bolup gaýdýar. Häzir adamlar galsa, siz näme etjek? O gün aýdýar. Dostum diýär. MHM'nin içinde ýanky bilimli adam ýok. Agronomlar, avtoslesarlar, ýanky o ýerde bir ýerde kiçik ýerde işleýänler, käbirler ýazyp bilen ok diýär. Şoň üçin biz diňe bir kanunzat edýär. Siz galsaňyz, biz tapmarsyňyz diýär. Biz gaçyp ýiters, biz tapmarsyňyz diýär. Hakykat aýtdy. Şu ýaly. Bizim öňümizde Berdimuhamedow bilen bizim öňümizde aramyzda MHM dur. Men informasiýa aldım şol wagtda öň 2600 adam bardy. Ne şu gorkup 9000 adama ýetirdi. Diýmek 300 galdyrdy. Egerde 2600 adam ba bolan bolsa, 4,5 milyon halka, 2,5 milyon halka giden bolsa, ona 1300 ýeterlik ýok. Şol bir 1300 derek 9000 galdyrdy. 8 etse galdyrdy. Näçik gorkujygyna, gorkýan halkyndan. İki zany oglan Didar bilen Döwran şunu balana sıçırdylar. Men başlangyçda zatlar aýdýan, medeniýetim şunu ýanky aýtmana ruhsat berenok şunu da aýdýan. Gorkup, gillenip
Häzir hemme tohumny ýa-ni pöwlüler getirip daşyna öň 3 tane kruk ahrany bolsa 10 tane etdi ahrany. Gorkujyny. Ine şuraya adam. Türkmenistanyň Güzel Şaguliýew bilen Jemal Saparowyň milli lideri. Ine şuraya adam bir gorkýar. Bizden 2 tane oglanjykdan 20 ýaşly. Gorkup 13 ýörek etse, 3 etse ahranatyny ýa-ni berkitdi. Ine hormatly watandaşlar. Kim Berdimuhammedow, kim bizim halkymyz? Berdimuhammedow jenaýatçy, tutsak edilmeli adam, günni ýydan akşama çelli dine bir kanun jenaýat görkezmeleri berip, öz tutsak edilmeli günlerini ýa-ni çaltyşdyryp gelip otyr. Türkmen halky näme diýär? Ýuwaş-ýuwaşdan elinäki dubinkasyna düşürip, jüýtünäki pasporty çykaryp, şoň dubinkadyna düşünip başlady. Türkmen halky indi birleşip galyp başlady. Ine tapawdy. Şonuň üçin sizin elinizde bir topar argumentler bar. Ine şulardan kuş doýnandan mada ertdiýär, şu mada ertdik. Mata şoňky. Dile pasportlar siz çykaryp hemmäňiz aýdanyňyzda şu adamy bütün dünýä halkara gurulmalary, bütün dünýä jemgyýeti edil gysga wagtda aýyrmaga aňarda dursun. Mejnarol suwda gitdi. Şoň üçin şu bize bar. Türkmenistanyň prezidentiniň jenaýatlary, Türkmenistanyň prezidentiniň edýän halka garşy görüşleri bize bagly. Biz şonu sakladyp bilýär, biz şonu ýerine goýmam bilýär, biz şonu aýyrmam bilýär. O bize bagly. Bize o bagly. Ol bir adam, mysal şeýle Turkiýada işläpýärsin. Terim. Turkiýada işleýän, arkaň pasportyň soňu geçdi, geçmedi, gelip ýörsin. Hiç sana baglymy? Ýok. Näme bilýär? Hiç näme. Ýöne sen beýliklerin bile birleşende galanda sen şonu aýryp bilýär. Diýmek, sen tarapynda rычаг, dubinkalar köp, on tarapyndan az. Ine biz şonu düşünmeli. Şonuň üçin beýik türkmen halkyny azdy bir her atsa, her kim öz üçin görüşmeli, etmeli. Indi ýene bir soraw boldy. Howo o da diýýäňiz bizi ine men herket eden maňa nähili garantiýa beriljek? Ine sen lider hökmünde maňa garantiýa beriljekmi? Men Türkmenistanda galjak kim men çykarýa? Han men garantiýa. Sen näme bankdan kredit alýarmy? Garantiýa bolýar. Sen näme diýýän? Sen garantiýan, sen bagty durmuşyň, sen garantiýan, sen çağlaryň ömürlük azatlygy we adaletli durmuşy. Sen çağlaryň bagty durmuşy. Sen enatan bagty durmuşy, azatlygy, adaletli döwlet. Ine sen garantiýa. Mundan beter garantiýa kim berdi sana? Bir adam sana garantiýa berilmez. Erti sen diýil bolarsyň ýa ölersiň. Allahdan başga. Näme garantiýa bolýar? Siz bankdan kredit alýarmy? Ya devletden kredit alýarmy? Bizim üçin galýan bolsaňyz galmaň. Siz öz bagty durmuşuňyzy gapdanyňyzdan geç gitmesin. Siz uhlap ýörkä, közenip ýörkä, süňkleňiz eriýär işläp, eşek ýaly. 12-14 saatdan. Çağlaryny görmän. Çağlaryňyz günde ýola seredýär. Atam kakam gelermi men? Ejem gelermi? Ağlap akşamlarda yatan ok. Şu size garantiýa däl, şonuň bagty durmuşy. Sizin maşgala biriktirjek ýa-ni mesele garantiýa däl, size näme? Pul garantiýa berekmi? Şonuň üçin hiç kimde hiç bir garantiýa ýok. Bizim esasy garantiýamyz hemmämizde, mende, sizde, çağlaryňyzda Türkmenistanyň ilaty bolsa, Türkmenistanyň ilatyna, Türkmenistanyň pasporty Türkmenistanyň bolsa, şoň garantiýasy birinji bilen bagty durmuş. Birinji bilen azat watan, birinji bilen çağjyklaryň kösenmän, köçelerde ýa-ni kagasyz gezmän, bir topar haramçylyk etmän, musikalarda gözlemän, hakykatdan ham okuw gidip, arasy bilim alyp, ýokary okuwjylary oturup, bir uly ýerde awraly işläp, sen ve sen tohumyň awralyny galdyrar ýaly, bagty durmuşda ýaşar ýaly, ine garantiýa. Başga garantiýa ýok. Siz onu dogry düşünmeli. Şoň üçin mani gatlary çalışma.
Bu hakikat şeyle. Ol iksani özünü kimdigini bilmeyen, özünü unup bilmeyen kanalda gurlap, hani o odat yani garanti näil? Näil garanti? Germaniya var, bostunluk dinledi. Näçip o garantiyasını Afganistan'dan almadı? Garantiya hiç kim bilmiyor. Sen öldürmüşsün. Özün garant. Başka adam değil. Şu yer biz size çağıranmazda biz dehvik öldüm yok. Biz aydiyak bollu ho, şu zatlar bolmalı. Dünyada bolmalı şu zatlar. Türkmenistan'da hiç vaktan bolmalı. Türkmen halkı sağda adam söyüyor. Vatançı. Bizim halkımızın içinde 99% şuraya adam içinde bir tane necif adam ortaya çıkıp bütün halkı kırıp barada maskara etmiyor. Hangi garanti? Şu garantiya diýmäkä şunu goýmaly ekenik. Şu ýanky saýlawlar içinde turmaly ekenik. Indi şonda garantiya. Garantiýany syptyrdyk. Indi ýerden kowlamak üçin biz bankdan garantiya berýär. Hiç kime garantiya ýok. Hiç maňa da ýok. Menem ýertir näme edilermeli. Ýönemen görüşýän, ýönemen beýleki kanunlary, içki daşky kanunlary öwrenip özüni gorýan. Hiç kime ýanky nime demokda öz baxtly durmuşyma tarapa barýan. Ine garantiya. Mundan beter garantiya näde? Ya sen kynçylykdan galanda kimden garantiya berýär? Sen hökman baxtly durmuşyň bolar diýip. Ýok. Men näçe ine sen baxtly durmuşyň bolar diýip garantiya berilýär? Sebäbi demokratik döwletde senin mümkinçilikleriň açylýar. Birde, 10, 100, 1000, milyon mümkinçiligiň açylýar. Eger de sen bak gözleyen bolsaň sen tapýan şolda. Häzir hiç ýeri mümkinçilik ýok. Bak gözle tamam gözläp bolmaýar, tap bolmaýar. Ine şol mümkinçilikler şu senin garantiýaň. Senin çağrının garantiyasy. Şonuň üçin ine o odat ya garantiya maňa ber, zat garantiya çykjak bolsaňyz banka baryp kredit alın. Ine o ýerde garant wa garantini ýani nedwijimsi wa o ýerde neme wa bu zatlar bilen hakyky sen durmuşyň deňler. Sebäbi baxtly durmuşyň, adalatlyň, baratly durmuşyň, adalatlyň hiç hili pul möçberi ýokdur. Hiç hili. Näçe pul goýsaň garantiýa bolmaýar. Şondan beter zat ýok. Şondan güýçli zat ýok. Adalatlykda aýagyny uzadyp, arkyň çaý içip, goňşyň bilen gürleşip, toýlar soğup, çağlarına terdi bilimler verip, avtomatik ýagdaýda bilimler verip, hökümet oň üstüne de sana ýanky sosial verip, çağlarına studentski nemäni pasobiýany verip, çağan günne pul diýmez, çağan ço studentski pasobiýa 7 ýaşama. Diňe bilim almaly. Arkyň goňşyň bilen aýagyny neme edip, uzadyp çaý içeniň ine tam garanti. Baxtly durmuş. Ine şunu açyň bam Türkmenistanda. İstenlik adam, istenlik wagt emheme gelip öýüne süýräp gitdi. Sen prav, ni prav, ba ýok, tapaw diýip bolar. Sebäbi men aýtdym kim işleýär şurada. Agronomlar, avtoslesarlar, köçede tüpürýänler, ahallaky ýanky özüne nire goýjagyny bilmeýänler tapyp, ine men prezidentiň garantyny basyn, alyn, ýenjim, ogurlan diýip goýar, şol haram edýär. Ine şu adamlar baka seni sürüp durka maliýaly haýsy garantiýa bar? Şu ýerde sen garantiýa dilemok. Ýöne haçanda çykyp şu zatlar düýedip baxtly durmuş gerek bolsa, hamma garantiýa diýemez. Şoň üçin realny ýaşaň, men size diýjek bolýan adam, size tanqid edip aýdamok. Realny ýaşaň durmuşunda. Borjun barmy? Al borjun, götür. Hakyň barmy? Al hakyny. Ine şoň üçin konstitusiýa edilýär. Ine şoň üçin sen haklaryň edilýär. Kim haklaryna ýanky hop bolýarmy? Atak et şonu. Näme esasynda diýip. Ine şonu sen limidin wa ilan limidi wa hiç kim bilmeýär, arkyň baxtly bolup ýaşaýar. Mysal üçin, sende 10 sotuk ýeриň bar, içinde jaýyň bar. Be etjek galyň içinde. Sen hakyň bar. İlan çykma boldy. Hiç kimin haky ýok. Sana gelip, öňe gelip, dokumenti zasy iksan emplementlik, pors emplementlik sana ýanky unet ya elimden gurup gider. Ýok ýalan. Türkmenistanda bar näçe sebäbi garantiýa bolýar. Ine onu tapamaly.
Bolýar. Indi biz ýanky öz wideomyza geçeli esasy wideomyza. Esasy wideomyz Türkmenistanyň konstitusiýasy, halk geňeşi we prezidenti. Ine şu meselede biz seretsek başlanýy konstitusiýa. Konstitusiýa bu näme? Konstitusiýa bizim döwletimiz halkdan ibarat. Döwletimiz ýanky 3 tane şahy bar şu döwlet guruluşynda. Birinji ýanky ýerine ýetiriji hökümet, ol prezident bolýar ýa-da kabinet ministriniň ýolbaşçysy we onuň zamlary ýanky orunmasarlary, aşagda ministrler, bulduklar, emhine işgärler, polis işgärler, eýle beýle. İkinji ýanky şahy bul kanun çykarýan adamlar. Ýanky halk geňeşi ýa mejlis şöyle saylanan adamlar. Onsoň vilayetlarda saylanan adamlar. Onsoň etraplarda saylanan adamlar. Ine şu ýanky kanun çykarjy we kanunlar taýýar edici gurumalar. Ine üçüncü gatlap bular konstitusiýony sud we kadyetler. Bular awtonomlar. Şu prezident şular buyruk beripdirmi? Ya şu prezident halk geňeşe buyruk beripdirmi? Bular bir-birine buyruk berip bilen ok, hiç haýsy. Ine şu döwlet guruluşynyň iň üstünläki ýanky gatlary halk bolýar. Halk isleýän wagtda şular süpürüp, täze konstitusiýany goýup, täzeden şu adamlar saýlap bilýär. Bizim hemçide parahat ýoluna berýän maslahatymyz, parahat ýoluna şu halk ýokary çykýar, öňkü ýerine, barmaly ýerine. Hem haklaryny öňüne alýar, aşaky 3 tane şahy adamlaryny tüpürýär, täzeden saýlýar, täzeden goýar, şu şaklar durýar. Täzeden saýlap şu adamlar täzeden geldi, täze durmuş, täze demokratik ýol bolýar. Ine biz şonu gödürýär. Şoň üçin prezidenti näýe bolýar? Katan sadap alyp bolýar. Adamlar ýanky protestde galyp bir 30 000 adam galsa, biz şunu ynanymyz ýok, biz çalyşjak diýse bolýar. Bolýar. 30 000 adam arkasyna beýlikle goşup bir 100 000 bolar, bol o halk galdygy bolýar. Ine şondan bul, egerde şu halka garşyna bir ok atsa, onu adam zada garşy, adam hukugyna garşy hereket edip bunu mejnamawy suda çykaryp sud etmeli. Egerde şöyle soldat bolsa, ofitser bolsa, ýa Çakýew bolsa ýa-da Annaýew bolsa, ýa ministrler öýe çykyp atsa, onu şonu hem atmaly, hem mejnamawy suda atmaly hak bar. Ine şu ýaly. Şoň üçin biz parahat ýolu diýär, Serdin Armeniýa bir ok atylmady. Serdin Gruziýa bir ok atylmady. Ine geçdiler. Başga döwletlerden köp diňolarda. Häzirki durmuşda, häzirki ýagdaýda inni her adam ýa informasiýa köp bolan, köp düşünýän şu zatlar umumy galyp edip bolýar. Öň düşünje gatyp etse edip bolanokdy. Häzir ýa internet, sosial setler, ýa bir topar informasiýa merden bar, adam bir bilen ýamançalyk kommunikasiýa eder. Şoň üçin şu zatlar mümkinçiligi 99%. Eline ýara alyp çalyşmak, olenni ýanky şu günlerde häzirki döwletlerde häzirki wagtda şonu etmek gatykyn. Sebebi siz bilýäňiz, bir güýje garşy hökman beýlik güýç dörýändir. Ýa bu fizikaň ýanky ýagdaýlary, tebigatyň ýagdaýlary. Bir ýerde Türkmenistanyň prezidenti hem haklaryny alyp batyş etse, beýlik ýerde adalýar. Egerde biz şonu deňlesek, onu mumka adalýar da deňleşýär. Ya biz mundan gaty bassak, mumka adalýar. Ine şu ýagdaýda biz aýryp goýýar. Biz halk. Ine şunu ýaly edilýär. Indi gelelim Türkmenistanyň konstitusiýasy. Türkmenistanyň konstitusiýasy näme? Türkmenistanyň konstitusiýasy esasy adam gymmatlyklaryny berjaý edýän dokument. Şu dokumentda şu adam gymmatlyklary adalatlyk, açyk hereket, açyk söz, azat sözü, istendik wagtyň istendik ýere girip çykmak, istendik wagty saýlanmak ýa saýlamak, şu ýaly azat zatlary gorap, şu azat gymmatlyklary gorap, saklap, şunu saklamak üçin prezident bolmaly, şunu saklamak üçin ýanky halk geňeşi bolmaly diýip tasdikleýän dokument. Ine şu konstitusiýa deňelmeýän aşagdaky kanunlar bolsa, migrasiýa, Cinayet kodeksi ýene orada çalşylmaly. Ýöne şu biziň esas konstitusiýamyz bütün dünýä adamlary
gymmatlyk adamlaryň gymmatlyklaryny we haklaryny gorayan jarnama deň bolmasa konstitusiýa ýatyrylmaly. Ine şu ýaly ýa-ni prosedura bar. Şoň üçin Türkmen halky üçin Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň içinde esas kanun bolýar. Şu bizim esas kanunumuz. Şu kanun hiç kim öz başına üýtgetmäne haky ýok. Ol jenaýatçy Berdimuhammedow 2009-ny konstitusiýa suwunyň başlygyny çağıryp, siz konstitusiýa komissiýanyň ýolbaşçysy çalşyn ine edin beýdin diýip görkezmek düýünden bir kanun. Eýýam jenaýat iş, eýýam ömürlük şo türmäge gitmeli. Şonu düşünüňiz. Ondan başga bul şonu çağıryp 2009-ny sen şey ýa-ni men hem 110-njy goşda men hem 100% saýlady edimde erti çykarym. Ol şunam, onam ikisini bile jenaýata çek basmaly ömürlük. Ine şu ýa jenaýatlar etkili bolýar. Sen bir düşünelim de şu bizim konstitusiýamyz. Biz şunu goramak üçin janymyzy bermeli. Sebäbi şu konstitusiýa bizim hemme dagymyz esasy şu kökü bolýar döwletiň. Ine şonuň üçin bizim konstitusiýamyzdy diktator Niyazow onu söküp, aýryp, bozup, çözüp, söküp, ýamap, özüni ömürlük prezident etdi. Inni ikinji, ýa-ni ukypsy jenaýatçy Berdimuhammedow olam düýdüp, söküp, tamam, ýamap, ýene-de şu konstitusiýany ine iň soňky edip 2020-nji ýylda 25 sentýabrda üýtgetdi. Ol bir kanun, düýünden bir kanun. Onu üýtgetjek bolsaň halkdan referendum hökmüne sorulmaly. Halkdan ırzaçylar mı? Näçe? Şu konstitusiýada bizim haklarymyz, döwletdäki işleyen adamlaryň haklary, umumy döwlet bilen halkyň arasyndaky balans etdigi bolýar. Muny bir ýerden temsilseň, onu şu adamlaryň ýa bu adamlaryň ýa haklary peselýär. Onu halkdan sorap etmeseň hakyň ýok. Şonuň üçin ýa kiçik goşmaçalar goşup bilerdiň, ýöne uly goşmaçalar ýa halk deňeşini içine halk maslahaty içine saljak bolsaň ýa-da bu kardinalny bir özgeçlik etjek bolsaň halkyň içinden referendum hökmüne hemme halkymyz ses berip öz ýa-ni ırzaçylygyny bermese hak ýok. Ine bir ýerde de ýene bir jenaýat. Mesele diýene iýden turup dil görkezmesi bilen günle jenaýat etdi. Onu da şundan bir aýda, her aýda bir uly bir möçberde jenaýat edýär. Ay özüm düşünene oýdan şoňa. Sebäbi bu ukypsy daş döwrüňäkinden diňe şolar ýyrmya ukypsy, ýa-ni ruçka bilen ýazýanlar. 20-nji asyrda 2021-nji ýylda ruçka bilen bloknot neme diýerler. Ol ine men sahada oglan ine men tabletim bar. Hemme rahatlary şunda galsaboyda ýazýan pikirler bolsa ýa-da biri ýa-ni ýolbaşçym diýse, men ýazýan ýa videosyny ýazyp berdiýän iýberýär. Men şonu dinläp, şoňa görä ýa-ni çykyş edýän ýa-da buýruklaryny ýerine ýetirýän. Men özüm ýolbaşçy bolasam, men şo buýruklary berýän, usna galsaboyda berýän, ýa şunu primoy efirde berýän, şolara ine bizim häzir distansiýada işleýär. Ine şu tehnologiýalar entek bulun bir iň bir pesi biz häzir Tudo ya başka programlaryny işleýär, onlaýnda işleýär. Bir-birini görmesem, men edýän işimi ol görüp dur. Onu edýän işini men seyredip dur, görüp dur. Şol ýaly programmalar bar. Ol öňki sowietik hramyň tehnologiýasy adamlary dik aýak durup ýere sertip ýazmak bir masgaraçylyk. Bütün dünýäň öňünde diktatory kimdigini görkezýär we masgara edýär. Ine şu zatlar bolmaly bizim döwletimizde. Inni konstitusiýany men düşünürüm. Şu konstitusiýaň esasy maddalary bütün dünýä adam hukugyny gorayan jarnamalardan alınýar. Şoň üçin şu konstitusiýany beýleki döwletler barlap dur. Şoň üçin bir ýere barjak bolsa konstitusiýa görkezýär. Ine men şeýle demokratiýany golýar. Şuň esasyna şu döwlet bilen ösen döwletler gurulýar ýa-da hasap etmeýär. Ine şu ýaly zatlary ulanyp, bular demokratik konstitusiýany eden bolup, ýöne hakykatdan hem ýerine ýetirmän, hiç maddasyny ýerine ýetirmän, giýje bunu şu maddalar bozup ýörler.
Ine bunu hiç kim bilmeyen soň, bizim halkymyz bilen soň, ýöne biz hiç ýerde gürlemdi, şoň üçin hiç kim bunu tasdiklap bilen. Bir elementarly pasportymyzy çalışmana bizi gapydan kop goýberseler, imsim ýa-ni agzymyzy ýumup gaýdýar. Ol elbetde sana şey diýerler. Seni gürlem o. Elbetde yüzüne tükürürler. Kim olur? Pasosta. Döwletiň tarapyndan size hyzmat üçin alynan adamlar ol. O näýini şertde nämen esasda sana ýok diýilýär. Şo ýerde maskarasyny berip, şo ýerde şondan talap etmeli. Video düşürüp internete goýmaly. Bütün dünýä görsün şonu. Edemmi o? Başga döwletler şonu etken maskarasyny berýär. Bizde ýok sebäbi. Näme iksan porsi emhemeşik bilimsiz barýa öýüňe sen enatan gorkudýa aýerden dagdap jaňa diýerler, bäderdim aglap otyr boldy. Indi şol bolmaz üçin biz aýaga almaly, biz özümiziň jezbetonly argumentlarymyz bilen durmaly, gaçmaly, tanap etmeli. Sebäbi bizim arkamyzda konstitusiýa bar. Konstitusiýanyň arkasynda bütün dünýä jarnamasy bar. Indi konstitusiýa düşünükli. Şu konstitusiýany diktatorlar bozup çyzyp, bozup yamap, söküp, näçelik üýtgedini din Allah bilýär. Mysal üçin Fransaň konstitusiýasy 250 ýylda 5 ýerde üýtgedildi. Her ýerde üýtgänler Birinji Respublika Fransuska, ikinji Frans döwleti, üçüncü Frans döwleti, häzir biz 5-nji Frans döwletinde ýaşaýar. Amerikan konstitusiýasy üýtgän. Şol 200 ýyl mundan alınan konstitusiýa dur bitebi. Sebäbi bu bir iň gymmat döwletde üýtgetmeliler, şo gurhan ýaly bir zat, onu üýtgedip bolanok. Bu bolsa öýlerine Hudaý diýip näçelik düztürýär konstitusiýa. Şoň üçin bular diňe jenaýat işet gelýärler. Barfynam edenle öýler diýerler, ine halk maslahaty teklibi biz şoňa ırza bolduk. Ine halk deňeşi kabul edýär, biz şoň men şu ýerine ýetirýän hökümet, men şonu etmeli. Ýa-ni sypaýçylyk bilen Allah şu ýerdäki işleýän adamlar amallap diňeş aly. Şoň üçin Berdimuhammedow yalandan prezident, bunu saýlanýar. Yalan vatan programı, habarlary yalan. Bulan statistikasy yalan. Bulan iş edýän halk üçin, hökümet üçin, watan üçin diýen zatlary düýünden yalan. Düýünden tersine. Ine şuraya yalan döwletde ýaşaýar. Şu zatlar aýryp biz täze beýik türkmen döwleti gurmaly. Bizim ata-babalarymyz bize gowanaly ýaly. Indi sonra halk geňeşi. Halk geňeşi diýmek, ýani şu Türkmenistan döwletiniň 3 tane şahy bar. Ýerine ýetirýän hökümet, ýani halk geňeşi ýa-da mejlis, bu tarapda da kadiýetiň ýokluky, kadiýetiň konstitusiýa suwutmary. Ine şu 3 tane şahy. Şol 3 tane şahy o diýmekler şu prezident birinji ýa bu ikinji, onuň ikisem de, üçtem dem. Hiç ýeri ýani şu birinji, şu ikinji diýip bolanok. Üçtem de. Ine şu ortadaky şah, ýani birinji bolup bilýär ýa ikinji ýa tapagy ýok, ýöne hemme hukuklar şolaryň dem. Hemme ýani üçtem wajyp, dem wajyp. Ine şol halk geňeşi ýa öň mejlisi ýa öň Verhovny Sowet diýilýär. Ýani şu adamlar bizim Türkmenistan'daki konstitusiýany kabul edýärler we konstitusiýadan çykýan beýlik kanunlar, Jenaýat kodeksi, Graždan kodeksi, Migrasiýon kanuny ýa beýlik kanunlary çykarýarlar. O ýerde spesialistler işleýär, ýani adalet ministrliginiň ýa-da öz içindäki ýuristler ýa-da bular şul ýani çykarýan kanuny bir edara, ýuridik kompaniýa, ýuridik uly bir gurama kontrol edip bilýärler we şolardan retsenziýat bilýärler. Goşmaça ýani ýalňyşlyklar barmy ýokmy şondan soň içinde her palatada matlagatlaşyp aşağıda ýokurda şo kabul edilýär seslerle. Indi şo guruş ham şu bozdy. Bu nämetdi? Muň bir güýçler bar. Ýani hukuk gorýan güýçler, terroristler, MHM, polis, prokuratura we kadiýet we harby guly, ine şu güýçleri, mundaşyndan bir gizlin güýji bar. O gizlin güýjüň ady halk maslahaty. Muny Niýazow öwretdi.
Halk maslahaty diýmek näme? Halk maslahaty diýmek özünün aňyndan giden ýaşullar tapyp, yallap, ýani utanman, Türkmenistanda diktaturany gollayan ýaşullar tapyp, olarda düňçek bilen ýa kıçkalcık bilen her ýylda bular çağırıp, üýşürip, ýani bular hormat goýup, ýani hökümet tarapyndan medaljaga berip, bular ağla basalyp, şonuň aňlaryny oýnap, bular halk maslahatyna ýatyp turmaly bolan wagty, ýani her ýerde bir adam bular dürtýär bolýar, bular oýnýar da şoňa zirde el galdyrsa el galdyryp bolýar. Oňdaşyndan bir sanatyny has bir ýani живчик diýär da ýani ýaşap bilýäni, bir geplep bilýänleri eline tekst baryp, sen ine taparmarak Türkmen maşaryny berdiresin, çykyş edersin, ýaşulyňyzy gollamaly, ýani killetine bir propagandany guýýarlar, bulun böküp çykyp ýani öz doğuny çykaryp aýlap, Türkmen maş etmeli, bolmasa men ölýär, men ýaşa bilemok, bir topar öz maskara edýän zatlar aýdyp, şunu ulanyp Türkmenistanyň kanunyny bozýar. Prezidentler, diktatorlar. Indi şu teröristliklerle propaganda diňe bir adamy övmek üçin we şol adamy bir kanun şolun ýani şertlerini ýerine ýetirmek üçin halk maslahaty türedi. Şu halk maslahatyna ýaşlar hem oşan bolýar. O ýaşlar nämesin? 10-20 adam. O ýerde müňňäp oturýarlar goşun. Onun doğumlarına sersen bir adam ýaly utanmana maýdýarlar. Men hormatly ýaşuly plan ýerde men şu ýaşular diýmeni utanýan. Şu ýani ýaşular tankid etmeni utanýan. Ýöne gynansak da aýdyp geçmeli. Inni halk maslahatynyň wekilleri bir sizin ömrüňizde bir wajyp bir wyjdanyňyz, namysyňyz bar bolsa, inni goý bolsun etden. Yıkılıp var ya bu deýüz. Seýdiňä, ho jenaýatçy Berdimuhammedow. Halk ölüp durka gitara alyp aýdym aýdýar. Bir bilemok bir ikilikçi prezident bolsa dünýäde ine şol ikilikçämden birlikçi şol. Şu dünýäde egerde 5 ýa-ni bazı prezidentler hasap etsem, mysal üçin Putin üçlükçi bolsa, şol ikilikçämden, birlikçämden ne bolsun? Ine şonu siz golla, inni muni paça verecek bolýan häzir 20 ýaşyna. Çykyp bir topar gowzatlar aýdýan, sizin kellemi mildi? Ya gowrudymy? Ine şu halk maslahaty bizi maskara aňlarda dursun. Şunu ulanyp, bular konstitusiýany ýüklenýär. Şunu ulanyp, bular prezidenti bolmaly derejesinde ýokary Hudaýyny eltýärler. Utanma. Ine şu halk maslahaty. Biz täze Türkmenistan gurulmada bize halk maslahaty gerekler. Eýýem meclis özü halk maslahaty. Biz ýanyna dubляж näçip edeli. Şu meclisi kontrol etmek üçin dubляж edip, ýani halk maslahaty şunu batyş ederýär, meclis hem gawarýar edýärler. Bize näme bolýar? Illegal, duruşma illegal. Legal däl şol. Bize meclisimiz içinde 2 palata näme gerek? Bize onça adam var 2 palata durulur yani. Yok. Bölümler olur içinde. Şu meclisler o bir maslahat. O hakikattan onu saylanan saylavçılar meclise öýler tasdiklarlar. Näme şertde işlemeli? Sebäbi pikir etmeň men saylanan zat edip o ýerde kanunyň üstünde işlemeli. O ýerde adamçylyk, o ýerde adam gymmatlygyny goramaly, o ýerde uly işler var. Şonuň üçin şu saylanan adamlaryň ýani wajyp zatlary çözüp özüne boşa almaly. Boşa alanda da şu çözükler vermeli. Onun diýen zatlary, hemme zatlar häzir gizlin. Biz bolsa ýani meclis bolanlar video kameralar bilen günne halkymyza görkezeriz. Kim näme diýär şu meclisde? Onu halk görür durur. Be, şunu sayladyk bolýan bu haýwan ýa bu haramdada ýa bu gowa adam ekeni. Ine bizi gorap, ine şeýle diýär. Gowy teklipler berýär. Şunu inniki de ýani gorlaly. Şämi? Açyk bolmaly. Şu açyk bolana korrupsiýa diýdi, hemme adam etdi. Häzir Türkmenistan gizlin döwlet. Gizlin ýerteni giýjak diýerler. Gizlin görkezmeler berýär. Onu diňe dil görkezmesi, gizlin statistika, gizlin belgiler, bilemdok näçe,
kontrakt çekýär, ofitsialny kontrakt çekenne şonu ýani metbuatda şuňa kontrakt çekdi döwlet. Şu döwlet kontraktyň möçberi 15 milyon, 3 milyon, onun tölegişi şeýle hemme esasy detallar berilmeli. Niyaz berýär şonu ýa o wagtda ente konstitusiýa açyk işleýärdi. Häzir olamıyor. Bu edýän işleri, alýan bergileri, satýan watanyň zatlaryny bilemdik. Ine bir kugundan 4 tane ministerstwan esasy fabrik zawodlary esasy zatlar satylýar. 4 tane ministerleri ýapaýmaly. Haky barmy şoňa? Ýok. Basýar. Sebebi ölüni syýlamadyk, dirini syýlamadyk. Dirini syýlamadyk, halky syýlamadyk. Halky syýlamadyk, konstitusiýanyň üstüne tüýkürük geçer, üstüne tans eder. Ine bolýar. Şonuň üçin Berdimuhammedow jenaýatçy. Inni halk maslahaty, halk geňeşi düşündi. Şuňky günden, şuňky konstitusiýaga görä, halk geňeşiniň içinde 2 sany organ bar. Meclis we halk geňeşi. Halk maslahaty. Şu halk maslahaty ýanky düşmýärli. Meclisiň üstüne ýürüýte prezidentleri öwüp şolara wezipä ýa güýçlendirer ýaly döredirilen organ. Ýaşullar. Indi şulara täze gurulan halk geňeşine 90% hak berildi. Meclise dine kanunlar taýýarlamak hak berildi. Diýmek, öň bular meclisiň üstünden halk maslahaty gurup dawid edýän bolsalar, indi içine salyp, içine iň üstüne goýup, muňa meclisiň haklaryny alyp, dine halk maslahaty çözýär. Şonuň üçin bul özüni halk maslahaty sokdy. Häziren Çiburaşka diýen adamy Serdar Berdimuhammedow bul prezident eder, özem awtomatik ýagdaýda konstitusiýaňa halk maslahaty geçkidýär, ýolbaşçy bolýar. Diýmek, halk geňeşiniň iň üstüne halk maslahaty şoňa ýolbaşçy Berdimuhammedow. Bu şol ortaky şahy döwletiň. Bu guradaky şaham Türkmenistanyň ýerine ýetirýän höküminiň şahy Çiburaşka. Çiburaşka krokodil gene ine. O konstitusiýaň suwut beýleki bular hata medeni sebäp bu özü belli şol adamlar. Boldy. Ine şu döwlet alındy bolýar. Zahvat diýen bu. Şu zahwada biz agzymyzy açyp durýar. Sirdemiz ok. Ay men däl, men Türkiýe diýsen, men jaýym bolýan boldy. Ine şu ýaly düşünjesi adamlar bar bolansa biz gymylap bilemok. Opozisiýanyň esas maksady şu zatlary ýaktylandyrmak. Ine bizim aýdýan zatlarymyz yalan bolsa aýdym. Şu zat men diýen zatlarym hereketler, kanun, ýani ýerine ýetiriş hökümetiň kanun bozup edýän işleri men size aýdyp geçýän. Men konstatirować edýän. Men bolan zatlar aýdýan. Bunu indi ýani barlap bolmuş zatlar, faktlar. Men şol aýdýan. Şonuň üçin beýik türkmen halkyny biz dine baht ýoly gitmeli. Oň ýoluna da gitjek bolsak, Berdimuhammedow ýaly jenaýatçyny gaty gyssak ýagdaýda tutsa edip tutawda saklamaly. Sebäbi şu adam Türkmenistanyň hemme döwletiň şaklaryny, hemme guruluşyny bozdy. Deňarlygyny bozdy. Döwletde ýörite deňarlyk diýilýär, onuň konstitusiýa diýilýär. Şol konstitusiýa hemmeden haklaryny deň saklýar. Şonu bozup, ýamap, söküp, bozup, hemme zatlary bozup öz eline aldy. Indi Türkmenistanyň prezidenti hakyny aýtsam. Türkmenistanyň prezidenti kim? Şu Türkmenistanyň prezidenti jenaýatçy Berdimuhammedow. Nähil boldy jenaýatçy Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti? Men aýdym. Esasy ogurluk eden Türkmenistanyň ogurlan Sapar Tilki, Niyazow. Bul ýanyna kömekçiler, Türkmendäl kömekçisi Hramow bilen Jadan 85-nji ýyldan ýuwaş-ýuwaşdan taýýarlanyp 91-nji ýylda Türkmenistany zahmat edip aldylar. Türkmenska respublika edip, şu Türkmenska respublika prezident, ýani gullugy bolmadan, prezident wezipä bolmadan özüni gönül prezident etdi. Ýeki özü kandidatly saýlawlara geçip öz utdy. Ol şonu eşek goýdan utýan ýeki özü kandidatly. Ine şu ýaly beýliklerden gorkup özüni goýup ýeki özü kandidat edip özüni prezident etdi. 92-de bular ýanky iki sany türkmendän adam we
Türkmenistan'ın prezidenti Sapar Tilki oturup pikirde bir konstitusiyanı ütkötmelidir. Konstitusiyanın içinde prezident yani vezipe yok yani. İnni konstitusiyanı ütködelip 92'de yeni ütködüyor. İnni konstitusiya ütköden soň täze prezident wezipesi bolansoň inni konstitusiya ütködürünü täze saýlaw geçirmeli. Bunun täze saýlaw geçirýär. Yeni prezident saýlawy 92'de. Yine de bir adamly kandidat koyup özü 99% alýar. Ya 98, onu tapamagy ýok. Ol bir adamly kandidat saýlaw bolýarmy? Ine maňa jogap berin. Diýmek ne birinji, ne ikinji saýlawlar bir kanun. Hiç döwletde ýok bu zatlar. Biz uhlap ýör, politika goşulman bolsa birinji hamalar, hem radyň hamalar, tohumman gyrys diýip ýördiler, bizim goşulmadyk. Ay bolýar, etçen etsinler. Sebäbi her kim öýüne milletçik wady, pomidor, ýanky hyýar, käşir öndürüp, ýanky kyjyk nimet milletçiginde ýanky şoňlanem halka hökümete sertmen ýaşap bilýärdi. Ortadan bir diýen zady bar. Если мы не занимаемся политикой, политика займется нами. Biz şunu üns vermedik politika. Inni politika bizim saçamlık geldi. Inni seninle mellegem yok. Inni sen ýanky gattalla özüň öz başlak gymyla bilen ol. Sen hiç tat yok. Zekeşin buğrody, kanalların yumurly, howuzhanlaryň ýani howuzlaryň ýapylly, zeyler ýani şolar gally, ekonomika yıkıldı. Yine şoň politikasy esasında bar betbakçylyklary bizim saçamlygy. Yine şoň üçin täze Türkmenistanda häzirden başlap garaşmalar, şu günden başlap her adam politika sokulmaly. Her adam pikir etmeli. Bu näme bolýar? Ha, menim ýaşap ýörüm içinde. Näme şeýle bolýar? Bu näme haky bar? O şamy pamy ýegeniň olar ýaly kuş gurmanyň näme haky barmy? O niye diýişler nalog töledim ol? Bir de eşek ýaly $300 üçin Türkiýede ölüp dur, bulanmasa oturan ýerine ýanky karbamid zawodlary, beýlik zawodlary, neft gaz zawodlary söküp zat edip harytlaryny ýarty wagtyndan satyp gazanyp hökümete nalog bermän köşkli bolup ýör. Hani adalet? Ine şu ýaly bir adaletlik, bir kanunçylyk Türkmenistanda höküm sürýär. Ine hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow şul haramlarda Sapar Tilkiden gelip çykýar. Sebäbi şoň внебрачный ogly, nikasyz edilen ogly. Bunun deddomy ýykylyp, ondan ýene alınıp, ýene ünsler terseniz doğumlarına meňden Edil Niyazowyň kopyasydyr. Şonuň üçin bu Niyazowyň nikasyz ogly. Bular näme diýär? Inni ölüberenine Niyaz eşitenden bunu ýanky kirjik stomatologdy nimede, klinikada orunmasar boldy, öz ýoş-ýoşdan şu orunmasarlykdan muny gün ministr etdiler. Hani kim etdiler? Bütün Türkmenistan taryhynda bir kiçik orunmasardan ministr. Diňe bir adam bar. Köçede işläp asfalt goýan adam bir gadyry Türkmenistan ministr etdi. Başga adam olam öz işini sebäpli giýjewli işlän soň kim etdi? Hiç kim. Ya Niyazow näme? Sapar Tilki näme ulaýaly bir idiotmy? Ýok. Ol pikir edýärdi. Gaty howply adam, gaty mekir adam. Näme şuraya bir adam goýarmy? Ýok. Öz ogul bolan soň goýdy. Minziraftan göni orunmasar etdi ýanyna, ýanky gizläp, häzir Berdimuhammedow saklap tura, Çibraşka serdar. Ine şuraya etdi de haklap dur. Boldy. Ölen wagtda ol kysany idiot 80-nji ýyllaryň Sovet Soýuzynyň ýanky propagandasynyň ýolbaşçylary Jadam Mehram ılgap muň ýanyna, sen akmak, şunu orta goýup, şunu arkasynda etjek radyny ederdi. Muny prezident etdiler awtomatik ýagdaýda. Ölmeyen adama öldürüp goýuldylar ýanky. Öljek bolup duran adam çaltaşlar ýaly. Bolmasa 2003'ten bäri Türkmenistanyň prezidenti Niyazow ýarowsuz. Käwagt 6 aýlyk bezsaznaniýa ýa käwagt 2 aýlyk. Şu ýaly garaşman muny ýatyrdylar. Ine geldi. Bu täze haramlady. Täze Türkmenistanyň prezidenti özüni ýene açyk saýlawlar edip garşyna iň güýçli kandidaty ýanky bir owa molimi tananmayan o görgülük bir betbakçılık bardır da şu sebäpli muny mezbur etdiler.
Bolmasa onu hiç ýerde görmedim. Adyny eşitip galdyk. Hemme hökümet edaradaky adamlary administrativ resurs diýär, mejbur edip şoňa ses berildi, 98-99% o bulamazlyk bolup turdy. Şondan soň saýlaw boldy. Niýazyňky birinji saýlaw geçirdi 2 sany. Alternativ däl, diňe özü bilen. Şondan soň saýlaw bolmady. Niýazy ýöne awtomat orundan Türkmenmaşy ömürlük prezident halk maslahatynyň içinde kabul edildi. Indi bu adam 2 edek, ýa-ni 3 edek geçirdi. 2007'de, 2014'te, 2017'de. Yine 2017'de şoňdan turdy. Indi 2024'te şu gelmäke öňünden taýýarlyk, öňünden diýär bu. Halk ýatyrka. Yine şu ýaly buna zahvat diýilýär. Niyaz zahvat etdi. On zahwatyny ýa-ni ogly, nikasyz edilen ogly Berdimuhammed zahvat etdi. Ine şondan şoň doganlar bunu hatam etmeýär, öz doganlar da. Dwaýulun doganlar bolýar. Ine şu ýaly Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow 2007'den bäri diňe jenaýat işet gelýär. 2007 ýylda ministr Zawahynine bolup, orunmasar bolup jenaýat gelýär. Ine çünki onu Türkmenistanyň prezidenti. Türkmenistanyň saýlanan prezidenti näme bolmaly? Türkmenistan saýlawlary näme, prezident saýlawlary näme bolmaly? Her bir kandidat 2-3 ay öňünden halk bilen duguşup öz programasyny etmeli. Meýilnamatyny. Meýilnamada men şu ýyla şunu etmeli, şu ýyla şunu etmeli, ýa-ni ay, gün 100 şagov 100 dňej, 300 şagov 300 dňej, 300 gün 300 ädim diýip, ýa-ni meýilnamatyny edip halkymyň önüne tasdiklap, şu halkam şonu gowlap meýilnamany, şoňa men ýa-ni şu datlary men ýerine ýetirenni boyun alyp, saýlanyp we şonu edip, etmedik ýerine şunu aýryp başga adam saýlap, ýa-ni gowusyny ine şeýle saýlawlar geçmeli. Biz saýlawga baramyz. Biz saýlawyň bize dahly ýok, men hiç zat çözem ýok. Çözýär. Her adam çözýär. Her adamyň sesi uluzat çözýär. Ine biz şonu etmeýän soň, biz şonu bilmeýän soň, ine şu düşdük. Şonuň üçin men şu video gepleşigimi ýene dowam ederim. Inni bir soru galdy Türkmenistanyň prezidenti. Ondan soň men size hukuk goraýan gurumlar hakynda gurulma berýän Türkmenistanyň içindäki. Ol MHM näme, on boşlar näme, esas maksatlar näme, näme diýişiň kunny, polisler, gen prokuratura we kadetler we harby gurup. Ne şu ýaly men seriýa ýa-ni videolarymyzda bizim halkymyza ýa-ni kanun esasynda edilýän we bolmaly artlary ýetiren. Şunuň bilen men gysgaçyk çykyşymy bitirýän, hormatly watandaşlar. Inniki duşlary çeldi men her gün çykyş eden saat 21:00 Aşgabat wagty bilen. Şu gün ýa-ni bir işim çykan soň men wagtyny çykmamydım. Şonda da ine şu çykyşym boldy. Sag bolun hemmäňize inniki gepleşikler çeldi. Gelýän ýetip gelýän Ramazan aýymyz gutly bolsun. Hemme musulmanlara we hemme adamlara ýylanýan Ramazan aýyna bir-birini ergitlik etmeýän, Ramazan aýyna geçirmirek bolun. Ramazan aýyna bir-birini kömeginde agyýar bolun. Sag bolun, gadyrly watandaşlar.